Еще, еще, еще. Все, стоп. Вроде бы нормально. Вроде бы нормально. Pes giden tutma. Все. Все вот так. Нормально. Nime? Nerede düşürüm? Dur. Özüm koyalım. Он никуда не будет двигаться. Все. Будет стоять. Четко. Спасибо. Tek kullanımlık pet sunar. Merhaba su filtreleme. Так, так. Салам алейкум. Короче, здесь şöyle şunaka tema. Çünkü temamızda Türkmen interneti. Türkmenistan и internet desen как будто o, не связаны bir zat dek да. Вообще, как nime diýdiler, масло и это, огонь, блин. Эй, фу, вода и огонь. Несовместимы. Интернет и Туркменистан. Короче, zat, как там? Speed, SpeedX diýen kompaniýa internetleriň skorostyny her ýyl açyklama ederler de. Her ýyl açyklaýdylar. O kaýsy döwletiň o reyting составлять ederler de. Kaýsy döwletiň interneti ýagşy işledi şu ýyl, kiminki kanaka skorostda и speed test ederler de. O skorostynyň testini ederler. 162 döwletiň içinde birinji ýerde zat Arap Emiратлары, Arapskiý Emiratlar skorostyny aýdaman sizlere. Скорости это конкретная скорость. Так, hazır bir sekund. 291 megabit sekundda. 291 megabit. Iň soňky ýerde, birinji ýerde, şu reytingde, şu spiskde, birinji ýerde Dubai, Arapskiý Emiratlar, 291 megabit bilen, iň soňky ýerde Afganistan. 3 yarım megabit bilen sekundda. 3 yarım. 291 и 3 yarım. Düşündüňizler? Indi давайте угадайте. Türkmenistan şu spisyň içinde neçenji ýerde? Neçenji ýerde? Давайте kommentariýalar okaly. Aleyküm salam. Yok demem Gamze. Demem. Короче, давай сбиваться edimiz. Şu spisyň içinde Türkmenistan 161. ýerde. 161. ýerde. Şu spiskde. Теперь, короче, ýadyňyza düşýärmi sizler Türkmenistanda imo bilen gepleşeňizde surat goýberesizler-de, surat goýberesizler, video goýberseňizler açmıyor Türkmenistanda. Zaten bu 4 megabit bilen açylmady. Surat goýbereniňizde neçe günde açady? Neçe günde barady вообще? Türkmenistandaky öz kowum kandaşlaryňyzdan sorasaňyzlar. 2-3 gün dogrymy? O bir. Normal işletmek üçin sen обязательно VPN almaly bolsaň. A VPN bizlerde Türkmenistanda это дорогое удовольствие. Дорогое удовольствие в плане того, что Türkmenistanyň içinde özüň işläp özüň aljak bolsaň, это aýlygyň просто не позволяет saňa. Aýlygyň emes, вообще işsizlik bizlerde. Soň, теперь смотрите. 2018-nji ýylda bizleriň hökümet в лице Berdimuhamedowych Islamskiý bankdan IBR-dan, короче, kredit aladylar. Neme aladylar? Na razwitiý interneta, короче, na razwitiý interneta 273 million dollar bilen aladylar. Hawa, ştob kredit aladylar ony, ştob interneti razwiwat etmek üçin i podklýuçit k internetu po tehnologiýi 5G, karoçe. 5G tehnologiýasy bilen bütin Türkmenistany üpjün edemiz dep aladylar. Hawa, on sekizinji ýylda, on sekizinji ýylda aldylar. Kak raz men şo wagtlar şu ýere geldim. Bular karz alypdylar bir ýandan. I do sih por, karoçe, ne to что do sih por, ýigriminji ýylda, karoçe, Kim al şu ministr, premýer ministr, wise-premýeri transportny i swýaz, swýaz, swýazi, swýaz bilen swýaziň ministrine prezident nime, nime diýdi, obýawil, karoçe, wygovor beredi. Prosto berk diňledi, hawa, berk käýinç beredi dana. I karoçe 23-nji ýylda uje bolmalydy bu bizleriň türkmen halkynda, eger-de realno şu pullary şoňa 273 million ulanan bolsalar, eger realno deýstwit eden bolsa, ýola koýup internedi şu gün bizler 5G Türkmenistan içinde ulanmalydylar. Ama ulanmadylar. Prosto eto oçewidno to što ogurlandy gitdi ýok o pul. Teper smotrite, samyy osnownoý faktora garymyz. Wot eto bilesizlermi, ýa ne znaýu, men bilmen nime demeli, daway sizler aýdyňlar, sizler ýazyňlar, men okymen. Garaňlar. Afganistan 160 şu reýtingiň içinde 162-nji ýerde. Indi bizerden üst bolanlar, bizerden, bizeriň internetimizden ýahşy skorostda işli oturan döwletler. Siriýa. Uruş gidip oturan, hawa, döwlet konkretno weýran içinde, weýrana içinde, amma bizerden bir tyk üst. Ýemen, Botswana, Liberiýa, Gwineýa, Afrika ülkeleri Türkmenistandan internetiniň skorosti beýik. Türkmenistanyň internetinden skorosti beýik. Bular spokoýno i wideo hem almaşyp bilediler. Nu, 9 megabit, o ene 156-njy ýerde Nawernoý çekedi. Wideony uzadyp bolady. Nu surady eti kesin spokoýno uzadyp bileseň. Surady. Meselem A neme üçin neme üçin bu Türkmenistan hökümeti şunda edip oturan? Neme üçin şunda edip oturan? Neme üçin halky şunaka gözüni ýapyp saklap oturan? I kaçanaça saklap biledi? Ne to što kaçanaça saklap biledi-da, neme üçin şunda edip oturan? Neme üçin internedi bütün dünýäniň içinde bizleriň 162 döwletiň içinde samy soňky reýtinglarda bizleri goýdy? Ýazyňlar kany. Näçe döwletiň arasynda 161. Näçe döwletiň arasynda? 162 döwletiň içinde 161-nji ýerde bize. Salam, men türkmen. Aleýkum salam. Kurtuluş Şimşek. Kurtuluşmuş. Ha. Kurtuluşmuş Şimşek. Salam, men türkmen. Tamam. Tak. Näçe döwlet arasynda? Alişer iyi ýaýynlar. Spasibo, Murat Metdiýew. Teper smotrite. Вот ýazyňlar-da sizlerem öz mneniýalaryňyzy. Я вас очень прошу. Neme üçin şu Türkmenistan hökümeti. Bizleriň türkmen halkyna interneti şundy kystlady, şto kätde 162 döwlet içinde bizler Afganistandan bular 162-nji ýerde, bizler 161-nji ýerde. Nime üçin? Hormatly watandaşlar, hormatly podpisçikler, hormatly izli oturan adamlar. Ýazyň öz mneniýaňyzy. Ýazyň men sizlere aýdaman. Aleýkim salam. Garaňlar, nime üçin edediler? Во-первых, Türkmenistan hökümeti Afganistan. Şu ýerde Ikram soran, 162-nji ýerde haýsy döwlet? Afganistan. Afganistan, soň Türkmenistan, 161-nji ýerde. Teper, garaňlar. Türkmenistan hökmedi öz halkyndan korkady. Korkdygy üçin internet kysıtlydy. Nimeni görübiledi? Wot nimeni görübiledi türkmen halky, Türkmenistan içindeki watandaşlar nimeni görübilediler? Nimesinden korkadylar? W первую очередь, то что adamlaryň hakky bar. Как это? To что adamlar normalny ýaşap bilediler. Ony görediler. To что adamlar hakkyny talap etdigini görediler. Meselem, raznicasyny görediler. W kako kanaka жизни. Bular ýaşap oturdylar-da. Türkmenistanyň baý boldugyny hem görüp, owa, eşidip internetden, owa, i kanaka ýaşam sürdürip oturanlaryny görediler. Iň azyndan araplary görediler. Meselem, araplary görediler Dubaýdaky. I adamda soň uje naçinaýtsa öz-özüne sorag berip başlady, a neme üçin, a neme üçin, a neme üçin? I w koneçnom rezultate soň neme bolady, adamlar trebowat edip başladylar. I, kstati, bizerem görüp bilediler, meni görüp bilediler. Başga aktiwistler, başga žurnalistleri görüp bilediler. Meselem, başga prawozaşitnyý organizasiýalar ine bir giden prawozaşitnikleriň prawozaşitnikleriň hem kanallary bar. Bir giden žurnalistleriň kanallary bar. Soň zat oka bilediler ine neme ol Hronika Türkmenistana hawa Türkmen News Azatlygy eşidip bilediler. Понимаете? Bular şondan korkadylar. I şonuň üçin interneti beren ýoklar. A internet çünki ine primerno men Tursiýada ýaşap ýöräpmen-de. Men primerno daway çesno gepleşemiz. Meniň holodilnigim buzulsa, holodilnigim blin buzulsa, men usta çagyrman. Ta poka realno almaşdyryp bilmidron zadym bolsa, bolmasa men usta çagyrman. Men internet açaman, göremen, owa. Internetde bir giden aýdan adamlar bar, oňaran adamlar bar. Hawa. Elementarny oňarladron zada gelip ustalara pul berip ýörisämi? Это только вот internetiň üsti bilen edesen. Также kir maşyn, lýuboý bir düşünmedik zadyň Google-da ýazsaň saňa öňüňe çykady. Понимаете? Это это уже как бы neotýemlemaya часть boldy normal siwilizowan döwletlerde-de internet. Düşünesizlermi? I bular korkup oturypdylar, что halkyň gözi açylady i halk что-то будет требовать owa i как бы proinformirowany boladylar dep korkadylar. I men prosto men şu ýerde sizlere prosto podçerknu da garaňlar. Arapskiý Emiratlarda bular birinji reýtingde birinji ýerde 291 megabaýt. Wot predstavte 291 megabaýt. Türkmenistanda 4 megabaýt. Wot et men bilmen daže kan nime et prosto bilesizlermi blin. Samyý konçennyý priloženiýe ulanamyz Türkmenistan içinde. Samyý konçennyý, samyý prodajnyý. Bilesizlermi? I bu hem imo. Imo. Men men maňa poroý kažется bara hawa wrode by indiskiý zat o produkt. Ili indiskiý, ili hem kitaýskiý da. Garaňlar. Zvonit etjek bolsaň, obýazatelno reklamasyny göresiň şonuň 30 sekund. Soň soň zvonok edip. edeseň-ä, hawa, poroý daže şu zvonok edip oturan wagtyňam seniň öňüňe şo reklama çykýady. Hawa. I reklama gutaransoň o bir zatlar ýazmaly bolasaň ýadyňdan çykýady. Sen obýazatelno ýene reklamasyny göreseň. Geçiresler. Minimum beş sekunt, maksimum 30 sekunt. I şunaka konçenny priloženiýalary berediler, kotory kontrolirt edip bilediler, kotory hasabyny çalyp bilediler, ogurlap bilediler-de sen hasabyň içini okap bilediler. WhatsApp ýok, Telegram ýok, Telegram dorogoý udowolstwiýe, WhatsApp тоже, YouTube absolýutno ýok, obyçnyý obywatelýa ýok, tolko çerez VPN. Öýem dorogoý VPN almaly, ponimaýte? I prosto men wot eto wsýo k çemu aýdyp oturman-da, Watan habarlaryny göreseň-ä, Bolýa wot realno watan habarlaryny göreniňde sen kosmosa uçasaň o Türkmenistan wsё Amerika otdyhaýt owa bütün dünýä otdyhaýt karoçe da bizler wsё blä bizler ärte birigün owa bizlerde kosmodrom kuradylar wsё bizler Marsa gidemiz a soň telewizory öçüreseňde eşigiňi açasaň realnost bilen stalkiwatsa edeseň ponimaýte owa bizlerde garaňlar Türkmenistanyň kanallaryny açsaň hut şu beşden dörte açsaň %60-70 prosenti tolko şu Berdimuhamedowlary öwmek bilen ötedi sport ekin ekiş lýuboý sferasyny alyňlar lýuboý sfera daže prosto muzykalnyý kanallary ýa hemmesi strogo oba Arkadagyň saýasynda ponimaýete это bilmän men kak bu bolady ýa şunaka ana bismillah rahman rahim bilen gireseň ýa bir ýere это kak bu Türkmenistanda şoňa öwretiplarda Hemme zat Arkadagyň saýasy bilen o. Dinden imandan red çykardylar bizleri bara вот честно mesler aýdy. I neplохо na nawariwat edip oturan adamlar hem köp şu mediýny liçnostlar da bizäň Türkmenistanda. No teper daway wernemsya da wot ine şu 273 million alyplar-da 2018-nji ýylda razwiwat etmek üçin 5G edemiz diýip-de. I ponimaýete wot şu hökümet absolýutno hiç zat etmedi wot halky üçin. Absolýutno prosto nol. Nol. Etmediler. Beslämi? Это şu hazir sozdawat edip oturan iskusstweniý defitsiti hem hawa. Şunday edediler, ştob bar adamlar ne to şto ne razwiwatsa da, nany nerden tapmakdan başga zat pikirlenmesin, oýlanmasynlar dep edediler. Beslämi? Nado kakiýe-to wywody delat da uje, meň pikirimçe da. I w osnovnom çitaýte kakiýe-to nowosti hormatly diňleýjiler. Çitaýte nowosti. Meniň kanalyma podpisywatsa ediňler. Men ýežednewno Allanyň izni bilen her gün, her gün men sizleriň karşyňyza taza-taza habarlar bilen Türkmenistanyň içindeki bolup geçip oturan zatlary hemmesini bile oturyp kommentirowat edemiz. Bile razbirat edemiz temalary. Glawnoýe sizlerden aktiwnost i maňa samoýe wažnoýe da sizleriň podpisywatsa etmegiňiz. Hazyram prosto elementarno laýk bassaňyzlar oýam besplatno. Bilesizlermi şu ýerde bir ýerde sizleriň ekranyňyzda serdeçkanyň surady bar ýüregiň. Şony basyňlar. Prosto podderžiwajte i wsё. Şu ýerde köp adam bolsa i kommentirowat etsek oba. I ponimaýete muny görüp oturan adam kança köp bolsa şonça ýahşy. Meselem informirowanyý bolady. Sorag jogap alyşamyz. Men öz pikirimi aýdaman sizler öz pikiriňizi ýazaslar. Dawayte kommentariýalara geçemiz. Ali Baýram Akyýew Aleýkim salam. Salam diýip ýazypdy. 162 nji ikinji ýerde haýsy döwlet? Afganistan. Brat hemmesi ogry bulaň şondan internet pes bizde. Bularyň hemmesi ogry. Hawa. Ogry. I açyk-açyk ogurladylar. Wot men sizlere garaňlar. Wot ine şu to что Islamskiý bankdan Islamskiý bankdan ofitsialno aldylar. Ofitsialno aldylar. I aýtdylar 5G edemiz dediler. Ony habarlarda aýtdylar. Dogrymy? 18-de aýdyldy. I alynanda hem şu kredit alynanda bizler interneti razwiwać etmek üçin şu krediti alyp oturypmyz i bizler öz halkymyza, bütün watandaşlarymyza 5G internet owa zady bilen ustanovit edemiz dediler. Açyk-açyk ogurladypdylar. Ýaşyryp oturan ýoklar-a. Ogurlyk tutdular desem, garaňlar. Bu 2018, 2024 sizler al imo ulanyp ýörepsiler. Sizler aly bügünki gün sizleriň bir ýerden surat ili wideo, wideo ki aýda oturmaýyn gelmedi. Açmady wideo. Surat uzatsa açybilmisler. Dogrymy? A znaçt nere gitdi o? Şo pul 273 million. Nere gitdi? Ogurladylar. Vse elementarno. Soň nämeden gorka gorkýar? Näme nämeden gorkýar? Sizlerden gorkady. Halkdan gorkady. Halky kança rozwa açkida saklap bilseler, şonça peýda. Şonça dinastiýasyny uzaga sürübilediler. Vse elementarno. Bravo. Spasibo. Kim nime kysynamy maň aga. Kysynmaň aga dep ýazypdy nawernoý da Nasiba Abdyýewa. Kysynmaň. Ýok, garaňlar, kysynmakla alakasy ýok. Smotrite. Neujeli şu zatlary bizler bilip, primerno da wot men bilip, men aýtmaly bu zady. Vseh это kasaýetsa. Hemmämiziň radnoýymyz, bliskilerimiz Türkmenistanyň içinde. Desem, ot zarubežde bolsaňyzlar sizler, sizleriň neçeleriňiz, semýaňyz, kimiň äri, kimiň hatyny, kimiň enesi, atasy, daýysy, ämekisi hemmesi Türkmenistanda. I poroý bolat şunaka bir zat bilen хочешь podelиться da, ne poluçaýtsa. Elementarno meselä prosto naprosto aýdaýyn. Sizler zvonit edesizler-ä, ot Tursiýada это samyý rasprostranýonnaýa problema, öýüňizdäkiler bilen gepleşjek bolasizlar-a prýamoý efirde. Ine, prýamoý efirde emes, imodan görüntüli zvonit etseňizler-de, wideo zvonok etseňizler. Sizler çirt-pirt, çirt-pirt, çirt-pirt bilen gepleşesizler. Dogrymy? Hä? Потому что, потому что samy prost şuny bogdular internete. Şu günki garaňlar, Tursiýada, ot şu ýerde Tursiýadan görüp oturan bar bolsa, men indi Tursiýada bolanym üçin men şu Tursiýa bilen sravnit edip bilemen. Rossiýada hem nawerno unaka uje u sistema ýok. Garaňlar, bolnitsaga baraslar, elementarno. E bolnitsaga barasaň. Bolnitsaga baranyňda prosto-naprosto adyň, familiýaňy aýdasaň, hawa, i kimligiňi bereseň, şo ýanda seniň identifikasionnyý nomeriň bar. Şo nomeriňe görä seniň kartoçkaňy prosto ekrana çykarady, öz ekranyna çykarady i seniň istoriýa bolezniň bolady. Şo interne zadyň içinde, şo identifikasionnyý nomeriň içinde bolady. Ponimaýete? Seniň elektronnyý hemme zat. Sifr sifrowoýda Tursiýada. Dogrymy? I seniň şunday katta papka açylady ki seniň owa 5 ýaşyňdan ta 55 ýaşyňaça lýuboý zadyň soky bolady. 20 ne bilim men 2005-nji ýylda aý döwülen aýagyň hem çykady, seniň kanaka daryga allergiýaň bar, hemmesi çykady. Это это просто naprosto вот tehnologiýada blin oni ogromnyý şag sdelali Türkiýede. Dawayte indi Türkmenistana dönemiz. Dawayte Türkmenistana dönemiz i daway şony prosto realnostda gerçegi aýdamyz. Hatda geçiresler, hatda şo gerçegi gepleşemiz. Pullary kim ogurlaýar? Berdimuhamedowlar ogurlady. Ministrler ogurlady. Waleýkim salam. Teper smotri, Türkmenistana dönemiz. Türkmenistanda barasaň bolnisaga, wraçyň ýanyna gireseň, owa, meniň, skažem, däli, owa, şu ýerim agyryp oturan, bu ýerim agyryp oturan, üç gündür ýatyp bilemok. Okey. Tamam. Ikinji etaža, üçünji etaža çykasyňa, ikinji etaža düşüň, wraç aýdady. Ikinji etaža düşüň, kartoçkaňyzy getiriň diýdi. Sen düşeseň ikinji etaža, kartoçkaňy bitte medsestra bolady. U medsestra hem po жизни kabinetinde ýok bilesizlermi? Ýa başga kabinete çaý içmäge gidedi, ili же deşe çykady. Howada oturma, howadan dem alma. Nikogda w жизни şo medsestrany sen tutup bilmseň şo kabinetiň içinde. Soň bu ýank medsestrany tapasaň, geledi. Soň adyňy, familiýaňy aýdasaň, hawa, i bu agtara başlady. Kartotekanyň içinde çyk-çyk-çyk-çyk-çyk-çyk-çyk-çyk-çyk. I bu takoý bara tapyp bilmedi ýa, takoý saňa kosy kara başlady bara, blýa wot Sen puşman edeseň şu ýana gelip şo kartoçkany soranyňa. Nu sen agyr oturana sen wraç aýtdy gel çaresi tok seniň şo kartoçkaňda. Üşe sen aýtsaň bir ýerlerde-de owa şu daryga meniň allergiýam bar dediň wsё. Obýazatelno tapmaly sen şo kartoçkany. Soň bu tapady ýaňky kartoçkany. Soň bu bilen ikinji etaždan ýene üçünji etaža çykasaň. Wraçyň ýanyna gireseň ýene tekrar. Soň bu seniň istoriýaňy göredi, oba diňlidi, naznaçeniýe beredi. Naznaçeniýe berende hem bara bir zatlara hamtama bolady, bir zatlar gözi bilen, zady bilen aýdady. Oba. Soň işaret edip başlady, ýazmajak bolady köpüsi. Soň sen srazu na awtomatida Türkmenistanda oba aç-açan hemme zat. O doktor ine şu 5 manat alyp goýuň, Kisesini agtarasaň al. Ýok, ýok, ýok. Al goýuň, al goýuň, ýazyp beriň haýyş. Liçenýämi beriň. Hawa. Eý, w prinsipi öýde hem beremem men zat pat, unaka diýenlerem bar. I ponimaýte, wot Soň sen liçeniýeňi, sen ýaňky alasaň naznaçeniýeňi gidip dary alasaň, soň ukol urdurmaly bolasaň, ukol urdurjak bolsaňam bolnisaga gatnaýsaň, hä sen wa-perwih zada töleýseň, kassaga töleýseň, soň ýaňky ukol urup oturan medsestraga hem ýagşy ursun, ýagşy garasyn dep sen ýene dopolnitelnyý oňa hem bereseň, ponimaýte, mimo kassa ötedi. Теперь смотрите, хозрасчет bizerde это понятно. Теперь смотрите. Indi давайте вот сравним, да? Вот Türkmenistan. Ine Türkmenistanyň medisinasy. Вот ine şu ýerde. Вот kartoçka, hawa, kartoçka kätden emlaka kätde kartoçka seniň istoriýa bolezniň bitte, skажем, neadekvatnyý medsestra bolsa, ýitirse wsё seniň Istoriýa kartoçki ýok bolezni ýok wsё ponimaýeş gutardy tapmysaň ili bolnitsada bir zat bolsa wsё ýok seniň kartoçkaň ýa şo bittesi oturyp şo kabinetde owa sleser oturyp çilim çekse şu ýana zyňdymy bile ýandymy şo kabinet wsё ýüzlerce müňlerce adamyň kartoçkasy ýok Teper smotrite вот Türkmenistanyň imенно internet prostranstwo вообще как это как это правильно сказать вообще tsifrowizasiýada internet prostr вообще ösüşi a Tursiýanyňky Tursiýanyňky takoý ogrom razryw Wsýo, hemme zat w elektronnom, hemme zat tsifrowizasiýada, hemme zat internetde, çerez internet işledi. Ponimaýte? Sen lýuboý bir ýere adres kaýdy diýdiler-de, propiskaňy alamaşdyrjak bolsaň, hiç kanaka bir iki, ikimi üç ýere barasaň, podpisem elektronny atadylar. Meselem, gidiňler notariuslaryna bar görüňler. Тоже elektronnom wide hemme zat. Wsýo elektronnom, wsýo w cyfrowoý dünýäde. Türkmenistan Sowetskiý Soýuzdan otkazatsa edibilen ýok. Hemme zat w bumažnom wide. I ýeşo bilesiňizmi samoý protiwnyý nime? Bля, wot klinus, ýa nikogda ne zabudu. Lýuboý prosto propiskany almaşdyrjak bol, это konkretnyý bar, этот konkretnyý gemoroý, sen her bir kabinetden kabinete böküp ýöriseň, i bu sekretaryna hem şokolad alasaň, başlygyna hem pul bereseň, suk uborşitsasyna hem pul bereseň, потому что köp ýerlerde men bilemen, hawa, apa, eke, zat, men gepleşemen, amma meniňem bir beş manadym bolsun, всё-таки gepleşdim-ä, dep uborşitsalar hem senden soraýar, понимаете? И это konkretnyý gemoroý, düşünesizlermi? Почему? Потому что Türkmenistan от развития до такой stepeni yzda. Daže afrikanskiý ülkeler, hawa, köpüsiniň göwni ýetmedi, bizlerden namnogo öňde. Men sizlere prosto ine az aýdyp mana, internetiň skorostynda Siriýa bizlerden öňde, Ýemen öňde, Botswana bizlerden öňde, Liberiýa, blin, Liberiýa, bilesizlermi Liberiýa nirde? Ýok, Afrikada blin, Liberiýa bizlerden öňde. Hawa, bizler spiskda iň yzda, peredposledniý, bizlerden soň Afganistan, 162-nji Afganistan, posledniý, soň Türkmenistan. Wot i wsýa naşa razwitiýe. I dünýäniň gözüniň öňünde habarlarda tam pokazywat tam biz ony etdik, muny, wsýo wranýo. Hemme zat ýalan. Ine dogry zat. Ine dünýäniň alyp baryp oturan reýtinglary bar. Şoňa garasaň, hawa, bizler Afrikadan namnogo yzda. I a zady görseň, biz Türkmenistan habarlaryny görseň, Türkmenistan wsё, Amerika otdyhaýet bile w razwitiýi, Ýaponiýa otdyhaýet bile. Brat soglasен я s wami, вы staraytes всегда, вы krasavçik, inşallah budet wsё horoşo. Inşallah, inşallah, inşallah. Men türkmen Özbekistanda ýaşaman seniň kanalyňy görüş interesno brat sen haky gepireseň. Allah razy bolsun za teplые slova spasibo brat. Henizem häzir barsaň iki sany medsestra medsestra sumak medsestra sumak burnuny burnuňa burnuňa çöp sokup jübiňden puluňy goparýar goparyp onam biri onam biri etdir etdirtýär. Onam biri etdirtýalaý, başga başga ýerden girdeji başga ýerden girdeji ýokdur-da. Hawa, başga ýerden girdeji ýok. Tolko bolnoýlardan. Garaňlar. Daway çestno da. Hemme zat dünýäniň wapşe kurluşy şunakada. Mentlara prestupnik gerek. Wapşe dünýede şunday. Mentlara prestupnik gerek. Wraçlara, doktorlara, bolnitsaga wapşe bolnoý gerek. Ponimaýte? I obyçnyý watandaşlara, graždanlara şu lýuboý bir ülkäniň adalat gerek. Mentlaryň adalatyna ynanadylar i wraçlaryňam leçeniýasyna ynanadylar i şolardan bir umyt garaşadylar. A Türkmenistanda şu iki zatdan türkmen halky mahrum. Bilesizlermi? Mentlardan ne adalat bar? Bilesizlermi? Hawa. Seni soýup sogana çevirediler. A i wraçlardan takže sen hoçiş wyžit bile sen sag salamat galjak bolsaň sen obezatelny tölemeli. Kassaga hem töleseň i ondan daşary onuň kisesine hem töleseň. Düşünesizlermi? I uzat etmek üçin Türkmenistan halky obyçnyý semýa bittesi bilen žertwa ededi. Žertwa kanaka bolady? Ili Tursiýa, ili Rossiýa gyzyny, ogluny, ärini ýa hatynyny uzadadylar. Ştoby kak-to wyžit, ponimaýte? I. Prosto bilesizlermi, maňa porой do takoý stepeni da wot besит şu situasiýa. Garaňlar, sizler prowažaýte da wot, bizler da wot, pravilno будет. Bizler prowažaýem da Tursiýada bolsak, iň soňky ýoluny ene-atamyzy köpüsi da zatda internetde zatda imoda zwanit edip görüntüli ýyglap hawa iň soňky ýoly diýende ýogalady hawa i gömme al gidende oturyp ýyglyslar hawa wsё başga hiç zat aýda bilmeýsler i to şonyam i to şonyam şu interneti sizlere köp görediler çart purt üzülip kesilip galady sizler beçereňiz bilen normalny gepleşip bilmeýsler meselem çart purt çart purt çart purt gepleşip bilmeýsler prosto naprosto bara meselem ýene hem şoňa hem diýsler Bu bilinmän men poroý zat diýesim geledi. Hwatit может o. Может уже nado уже govorit nawernoe da. Может o haýyş Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow ili Gurbanguly Berdimuhamedow düzediňdä bu situasiýany demeli bu demeli wagty gelendir. Hawa. Garaňlar, sizleri, sizlere Türkmen, bizere hatda, bizere Türkmenistan içinde iş beren ýoklar, iş bilen üpjün edip bilen ýoklar. I plus k etomu, owa, bizler çykyp gaýdamyz, çykanda hem tölemiz, bir ýerde hem bizlere dokument bermediler Tursiýada, Rossiýada, başga döwletlerde. Dokument bermediler diýende pasportyňy almaşdyrmydylar. Hawa, sen konsulstwa barsaň obязательно sen wzýatka bilen garşylaşasaň, wzýatka bermeli bolasaň, işiňi çözdürjek bolsaň, serýozny bir işleriňi. I saňa internet hem bermediler. Это nespravedliwo mence-de. Уже как-то nado, nado, nado govorit pro eto. Ene sosedlarymyz özbeklerde Aýdadylar. Mirziýowewe primoý telefon alyp ýüzlenediler. Primer ala barmaly. Тоже tak же Kazahstan, tak же Kirgizstan. Meselem, Oni deluýut eto, eto naşi sosedi, eto naşi bratýa. Ular edende neme üçin bizler edip bilmiz? Çitaýym dalşe. Aeroportda, aeroporda barsaň sokjak bolup gele gelýändir. U u wzýatkanyň bir görnüşi. Düşünesizlermi? Azerbaýjanda hem takaya же situasiýa da, haly koronawirusyň inakasy bilen ograniçeniýalary köp. Türkmenistanda hem tak же. Türkmenistan wapşe Blin, başda aýdadylar, korona demek zapreşeno, koronawirus diýen adamlar al gidip watandaşlary basyp ýörediler, urup ýörediler. Soň, soň blin, ýok soň adamlara maska geýkizdiler. Korona bar da, korona ýok, no maska geýsinler. Neme üçin? Blet, howa tozaňlymyş Türkmenistanda. Blet, miň, 4000 ýyl ýaşa gelipmiz, maskasyz, suka bu maska tozaň barmyş da. Bütün dünýä üstümizden güldi, ponimaýte. Owa. Açyňlar, Google-da ýazyňlar, koronawirus Türkmenistanda. Bir bizler priznawat etmedik, to, što şu koronawirus bar bar. A neçem bir miň adam öldi. Neçem bir miň adam öldi bilesizlermi? Hawa. I ne priznali. Neçem bir adamlary keýpine görä Rossiýadan, hawa, Kitaýdan gelen darylary prosto kak eksperiment urup öldürip ýörediler bilesizlermi? Wot ona, blet, wot, wot eto wot, eto prawda. Bilesizlermi? My terpim. Bizler oçin terpeliwy narod, wot çesno. Bizleriňki tek terpeliwy bara dünýäniň hiç bir ýerinde ýok. Tak. Paroý men oka bilmen geçiresler. Owa. Beredi özüniň zadyny, plodyny bilen 9 klas. O postarаюсь çotko, akkuratno proçitat. Alişer, bagyşlarsyň, seniň şol çykyşlaryň näme netije berýär? Men saňa düşünýän. Ýöne bu çykyşlaryň peýdasy ýok. Maňa bar. Maňa bar. Maňa bar. Bar, bratan. My obşaýmsy. Hatda вот надо вот это делать, bratan, надо общаться. Об этих ine şu problemalary bizler gepleşmeli. Düşünesizler? Bizler gepleşmesek kim gepleşedi? Nime srazu e maňa garaňlar bu şunaka adamlara düşünmeli şunaka kommentariýa peýdasy ýok dep. Maňa garaňlar. Şunaka aýda oturan adam barmy na danny moment? Bar bitte bittesi bar nu prosto uşagsy men do takoý stepeni bara otwraşşeniýe da gluposti gepledi. Wot şunaka aýda oturan zat şunaka formatda aýda oturan ýok. Nado delat. Nado drugoý formatlara öte gitmeli. I bilesizlermi razwiwatsa etmeli bize. I bizler bir birimizi nado postaratsa ştob Türkmenistandakiler hem eşitsin. Türkmenistandakiler hem podklýuçatsa etsin ýazsynlar öz kommentariýalaryny. Bilesizlermi? Soraglaryny bersin. Otweçat edeli bir birimiz bilen kontaktda bolaly da. Понимаете? Это надо. Для меня это надо. Peýdasy bar. Так. С тебя пропагандист, как с меня stomatolog. Может, да, это ваше мнение, bazar ýok. Я не пропагандист абсолютно. Это во-первых. Во-вторых, то, что я говорю, это чисто мои meniň pikirim, hawa. И я хочу говорить. И men хочу вот эти hökmediň äde oturan probellaryny görkezmek, aýtmak, hawa, и sizler bilen paýlaşmak. Вот как-то вот так. А это ваше мнение. Так. Iliç Lenin bu ýere bir Stalin gerek. Nime? Wah, Wladimir Iliç Lenin bu ýere bir Stalin gerek. A çem huje bu Berdimuhamedow? A? Çem huje? Çem huje da Stalina? Da, ýok, Stalin это krepkaya ruka, da, kak istoriýada aýdadylar, krepkaya ruka, no a bu o bu bu genosid ady oturan, takoý tihiý, akkuratnyý, meselem, Stalin, Stalin тоже bara millionlar öldi. Şu uruşda, da, это Великая Отечественная война, no garaňlar raznica da, Stalin, Stalin diýmiz da, blin. Отстояли родину, да, вместе, это весь Советский Союз отстоять etdi o. Вот это вот şu günki topraklarymyzda от faşistов. No poteri kakiýe? Nemetsler 8 million zat ýitirdi. Utulan da olar. 8 million ýitirdi adam. Sowetskiý Soýuz 28 million ýitirdi. 28 million adam ýitirdi. Wot tsena takaýa byla. Tak. Sebäbi Türkmenistanda 80 prosent stukaç we ýalaka sen şol ýalakalar üçin ömrüň ýakýaň. Bolubiledi ýalakalar. Bolubiledi. Wsü darogu bardy. 32 ýylda owa 80 prosent bolmasa hem 60 prosent 70 prosent Türkmenistanda ýalaka bar. I gitdikçe populýarnost alyp baryp oturan ýalakalyk, agentlik, satmak, owa, prim gazanmak, owa, mentler, mentler bile ýaňky ýalakalar bilen, zatlar bilen, owa, stukaçlar bilen işleşediler. Owa. Kim nas satady? Palança. Owa. Bir manat tutadylar olary. Owa, öýüne girediler, basadylar, tapadylar nasyny. Soň ýaňky satyp oturan adama wzýatka beredi menta. Hawa, ment alady. Hawa, on manat aldymy? On manat. Iki manadyny ýaňky stukaça, ýalaka beredi. Mä diýdi, hawa, bu seniň paýyň. Satanyň üçin, aýdanyň üçin. Hawa, kim satyp oturan, kim nime edip oturan. Paýlaşamyz, işlimiz tolko, hawa, maňa informirt et, men özüm gepleşemen. Puluny hem saňa beremen. Işlemäge gerek ýok. Wsýo ýaňky teke. Soň moda mindi bu günki Türkmenistan içine. Koneşno. No. Özüňi ýakmak dediň-ä. Смотрите, mende hem beçelerim bar. Men haçu byt im primerom, ştob görsünler. I görsünler i ştob ponimali da, şto şto можно жить по-другому. Düşündiňizler? Пусть они знают то, что это считай уже вот это meniň professiýam boldy. Professiýam emas, это моя работа, да. Men Turkiýada, еще раз повторяю, официально блогер. Официальный блогер, который делает контент. Как-то вот так. Так, так, men brat bazarda biznes etdim. Mentleri ber 2 manatdan ýa 12 manatdanmy? Manatdan hamtama, bir 2 manatdan hamtama bolup nalog işgäri, nalog işgäri ýaly aýlanyp ýörler. Ol itlerem şondan Rossiýany göçüp gaýtdym. Menem şon nime nime? Ol itlerem Ol itlerem şondan Rossiýa göçüp gaýtdym. Arkaýyn biznes etmäge goýýalar. Da. Hormatly watandaşlar laýk basyňlar pažalsta. Basyňlar žled etmäňler это besplatno. Prosto wot prosto basyňlar laýk. Serdečka bar oňaýam basyňlar. Teper. Biznesi luçe Rossiýada ili же Tursiýada da. Tursiýada konkretno wot men Rossiýanyň situasiýasyny tak sebe bilemen. Hawa. A Tursiýada Tursiýada это konkretno. Wot nalogyny töleýseň wsё bratan ty sen biznesmen delay biznes nikakih problem. Glawnoe plati nalogi da. Teper smotri. Wot Rossiýada hem bar şu situasiýa no Türkmenistanda это wzýatkalar lýudoedskiý. Meselem, Rossiýada primerno birde birine berdiňmi wzýatka, wsё ikinjisi hawa sorasa sen aýdasaň palança gelip aldy, wsё men berdim wzýatkamy. Kryşowat edip oturan bar mende. A Türkmenistanda Türkmenistanda это wapşe seniň senden geledi nalogy bir alady. Požarnyý geledi bir alady. Soň nime ediler al şo zat barlydylar-ä. Ak halatlarda gelediler-ä. Minzdrawmy? Blin, ýa ne pomnýu nime ediler. Ak halatda gelediler, olaram senden alady. Obyçnyý prostoý blýat mentlar şo bazaryň mentlary olaram senden alady. Ponimaýete? Biz wot prosto biznes etme biznesi koşmarit edediler. Biznesi bogadylar Türkmenistanda. I şondan bizerde kan razwitiýe ýok, konkurensiýa nol, absolýutno. Bizerde Türkmenistanda biznes monopolizirwan. Monopolizirwan kemi? Berdimuhamedowlaryň semýasy bilen, približonnylary bilen, ýegenleri bilen polnostýu monopolizirwan, ponimaýete. Bizerde primerno Tursiýada ine Gördüň kartoşkada ýahşy emes. Tek kartoşkaň ýahşy emes. Owa. Satma muny kazady. Neme üçin sen 5 manatdan dopsaň alýa kaptaldaky 3 manatdan beredi ýa akşam 3 manatdy. Pretenziýa predýewlýat ededi ili že ýalňyşlygyny aýdadylarda. Owa. I tartyşyp galsa hem karoçe diýdilerden gidediler bir ýandan aladylar. Türkmenistanda Türkmenistanda men Çarjowdan da primer alaýyn sizlere. Çarjowdan alaýyn. Sen şo kartoşkaçy bilen söýüşeseň-ä, primerno diňe şonda 3 manatdan, a sesedinde de üç ýarym. Wsýo. Sen şu bilen söýüşdiňmi, ili üç ýarymdan alasaň, ili hem şo bilen ýene düşünişip şu 3 manatdan alasaň. Ponimaýte? Wybor ýok, konkurensiýa ýok. Düşündiňizler? I. Postawşikler do takoý stepeni bar az. Wot tomat ýapatdyk-da men ýadymda. Öýlenden soň bizler tomat ýapatdyk. Ženka bilen giderdik bazara. Maryski tomat tomatlar gelerdi. Eger-de şu kanaka baha koýsa, hawa, şondan alasaň. Bir üç-dört maşyn gelerdi. Uýam hemmesem bir adamyň maşyny. Bir adam getiretdi. Düşünesem, şo bilen tartyşyk aldyňmy, wsё, o hem ketde problema soň. Başga biri, başga birini aldyrasyň, ili же boýnuňy büküp baryp özüň alasyň. Ine Türkmenistanyň biznesi şu. Hawa. Çitaýym dalşe. Tak, skolko ľudej umerlo, skaži, dokaži. Oh! Gde ty učilsya? Ty propagandist. Što ýa propagandiruýu? Это первое, да? Что я пропагандирую? Это во-первых. Где ты учился? Так, где я учился? В средней школе. Orta bilimim bar. Сколько людей умерли, скажи и докажи. Million. A ты обратное докажи, что не так. Сможешь доказать? Sen, gara, вот как тебя там? Блин, опять Владимир Ильич Ленин, опять ты, да? Смотри. Нормальное имя напиши, блин. Нормальное, так, короткое, да, чтоб к тебе обратиться. Теперь смотри. Кто умер в Туркменистане? Вот кого передавали по новостным каналам? Кто умер у нас? Кто умер? Ежедневно умирают люди в Туркменистане. Авария, несчастный случай, сгоревший, кто-то себя сбросил, кто-то что-то сделал. В любых этих люди умирают. Вот ежедневно есть смерть. Sen maňa aýt, Türkmenistanda habarlarda 32 ýyl içinde men prosto maksimum ölen bolsa 20-30 adam öldi desem, wsё, başga hiç kim ölmedi. Düşündiň? Men hazir lýuboý sany aýtsam, sen maňa obratnyý ne dokažeš. Ponimaýeş? Gir Azatlyk radiosyna, gir Türkmen News, gir Hronika Türkmenistana, gir meniň başga kanallaryma. Hawa, men saňa şu ýanda Sahatow kanalyma gir, şu ýanda bar. Hawa. Gir meniň şu bu kanalymda ýok, men pro это obzor etmedim. No, вот много людей умерло. Köp adam öldi. Desem, очень много. Очень много. Men saňa hatda даже могу сказать так. Türkmenistanda turetskiý konsul öldi. От чего öldi? От koronawirusa öldi. Ponimaýeş? Konsul öldi, konsul. Turetskiý. Şonuň jesedi Tursiýa getirildi. Desem? Hä? Sen Они и это хотели скрыть, но не получилось, потому что Tursiýada media bar. Düşündiňmi? Hawa. Tursiýada, blät, media bar. Turetskiý media aýtdy. E olar alaçsyz soň aýtmaly boldular. A tak galan neçe hatda paketde gömenleri boldular. Sen nämäniň gürrüňini edipsaň maňa? Dokaži. Ine, halkdan sora. Ýaza, ýazyňlar, hormatly watandaşlar. Hormatly türkmen halky, hormatly podpisçikler, hormatly zriteller ýazyňlar. Hawa. Adamlar ölse, hawa, pakete salyp zyňatdylar. Üstünde mentlar duratdy. Meselem, hatda rasledweniýe geçdi Ruslan Mätiýew. Blin, s kosmosa, blin, s kosmos, sputnikdan suratlary bar. Hawa. Güni, çislosy, ýyly bilen, hawa, srawnili. Imенно koronawirus wagtynda neçde jaýlanan. Adamlar mezarlar köpeli gidenini görkezdiler. Sen nimäni aýtjak bolupsaň sen maňa? Nimäni aýtjak bolupsaň? Hı? Gir, gir Azatlyk, Hronika Türkmenistana. Hawa. Türkmen News. Gir şo neşirlere gir. Oni тебе там по числам покажут. Больше 100 тысяч adam öldi. Сидишь мне здесь, пишешь, паражники. Так, спасибо большое. И вам спасибо. Bir gezek bilim ministrligine bardym welin şol ýerde zaboryň ýanynda spiçke dur. Spiçke dur. Beýlekilerde bir ştuk sigaret aňyrrakda aňyrrakda bolsa bir hoýpelöt gürläp otyr. Şol çilimi alypjyk çekäýseň öň öň jübüsinde. Стоп, я не понял. Bir gezek şol ýerde zaboryň ýanynda spiçke dur. Beýlekilerde bir ştuk sigaret aňyrdaky bolsa aňyrdaky bolsa hoýpelöt garawullap otyr. A, garawullap otyr. Şol çilimi alyp çekäýseň öň jübüsine. Oň jübüsine. Hawa, Türkmenistanda это вообще кошмар, бля. Çilim. Çilim. Çilimi запрет edipdi-de. 2020 ýok, 2030-njy ýylda ili 2025-nji ýylda Книга рекордов Гиннесе girjek bolup oturan. Hawa, то что Türkmenistan çilimi ýok etdi diýip, hawa. И bizleri türkmen halkyny здоровый нация etjek bolup oturan. Хороший, ýagşy niýet, да, bazar ýok, но а muny как делают, да? Полицейскийler aýdyşyňky охотиться diýip oturarlar bile, kim çilim çekdi. И bilesiňmi, наживаться edediler. Kisesini puldan doldurarlar. Muňa воля berenem hökmediň özi. Çilim çekeni gördüňmi, всё, bas, ýyk, öldür, dep, soý. И garaňlar, muny ne üçin etdiler? Смотрите, опять-таки монополизация. Eger-de sen хочешь здоровую нацию, да, ошо aýdyp oturan zadyňy Berdimuhamedowlar etjek-de, хотят, чтобы вообще çilim 25-nji ýylda bolmasyn Türkmenistanda, hiç kim çekmesin. Sen onda вообще запрети ýok, getirtme, satma. Satma. Sen monopolizировать etdiň ony. Seniň ýegenleriň etdi. Sen getiresler Türkmenistana sizlerden başga hiç kim girkizmäge haky ýok, bermisizler просто, girkizip bilmedi. Sizler госмагазинlere paýlaýsyzlar. Bile госмагазинlere paýlaýsyzlar. И госмагазинdakiler hawa, мент durady. Her çilim satylanda мент durady. Sizler men pomnю, o 93 94-nji ýyllarda именно Niýazowyň alyp baryp oturan syýasaty şunakaty her semýa iki буханка. Именно şo režimi включать etdiňizler, çilimi hem таким же макаром satasylar. Halk çilim çeke duran adam любой baha alady. Любой baha alady. Ony sizler bilesizler. И sizler вот таким образом, да, garaňlar, что вы делаете? Alyp bilmeýän adamlar gidediler, опилка çekediler, bara. Bile, maalesef, ama опилка çekediler. Sizler плюс к этому nasy geroin ýerine koýduňyzlar. Вот смотрите, nasy geroin ýerine koýdular. Nas bilen tutulsaň, sen срок alasaň, короче. Понимаете? A maňa garaňlar, bir wagty bilen bizleriň atalarymyz, bizleriň dedelerimiz hawa, bir wagty bilen любой uruşa gidende elinde bir paket bir atym nas atyp, atyň üstünde gylyjy bilen urşup ýörüpdiler. Bu bizleriň taryhymyzda gelip oturan o. Özbek, kyrgyz, kazak, türkmen, afgan, Iran, Центральный Aziýa nas çekedi. Türkmenistandan başga hiç ýerde не запрещено. Только Türkmenistanda zapretýär. Потому что bile hawa, кто zahotel, Berdimuhamedow zahotel. Teper wopros takoý da, wot Berdimuhamedow, inşallah seniň MHM-şnikleriň görüp oturandyr da, ýetirerler inşallah saňa. Odin wopros takoý da, wot sen her zatda zyňasyň-a, araplary getireseň da, hawa, I ketde peçkalaryňyz bar. Çilimleri zyňaslar, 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 nosy zyňaslar, wrode by ýeşo ak paketde geroinam zyňaslar. Wopros, şo imenno zyňyp oturan zadyň nirden giredi? Nirden aldyňyzlar ony sizler? Nirden geldi sizleriň eliňize şo zat? Hä? Wot, wot eto wot neponýatno. Polisler breş barmy bizere ötürjek boldularmy ony granicada tutdyňyzlarmy açyklama ediňler palan ýerden palança bizer tutulan çilimler ili že naslar ili že geroin dep aýdyňlar ili satyn aldyňyzlarmy bir ýerden hä ili ýegenler berdimi owa şo monopolizasiýany alyp baryp oturanlar owa daýy al blät zyň kança gerek bolsa hä sizler şo açyklamany ediňler nerden gelip çykdy şo sizleriň zyň oturan towarlaryňyz eşidip oturan bolsaňyzlar meni nerden sizlere eliňize geldi şo towar obязательно açyklamasyny ediňler soň zyňlar a to glupo bolady bilesizlermi ili skladlaryňyzda ýatmy sizleriň Hawa, Berdimuhamedow zyňady dep diýmeňler. Hä? Utilizasiýa sokady dep. Glupyý blin. Tak. Sag bol brat halkyň derdini geplediňiz. Eýwallah. Spasiba. Obrazovanie ne имеет значения. Самое главное ум, вы умный человек, респект. Не то что ум, просто да вот будет может как бы высокомерно aýdan tak bolady. Надо быть чуть-чуть смелость gerek maňa просто вот честно. И jesaret, смелость да. Просто na kon hemme zady koýdum, вот честно. Чтоб şu zady aýtmak üçin klянусь dotman. Men всё поставил na kon. Meniň Allatagalanyň beren bitte jany, onyam koýdum. Zdorowýe swoich, swoýej semýi. Всё na konu, понимаете? I men maksimalno budu govorit i delat. Если хотят meni ubit, uniçtožit da. Şonuň üçin men w lýubom sluçaýe ýa budu goworit i budu takiý kontenty i nowosti sizlere obýazatelno aýdar. Ne to što nowosti, budem kommentirowat, budem delat raznicu. Äri etrapda Äri etrapda zam naçalnik polisiýa, aýaly mekdepde müdir we aýaly mekdepdäki aýal-gyzlara berilen prezident tarapyndan 60 manat manat puly sekiz sekizinji martda müdir müdir ju Müdir jüvisini urıp alýalar, on manatlyk mata paýlap berýär. Ýene bir gezek okaýyn. Her etrapda zam naçalnik polisiýa, aýaly mekdepde müdir we aýaly mekdepdäki aýal-gyzlara berlen prezident tarapyndan 60 manady puly alyp sekizinji martda müdir jüwisini urup Müdir ju jüwisina jüwisina urup aýallarda on manatlyk mataýy paýlap berýär. Bah! Bah! Znaçit, prezidentiň sekizinji martda beren puluny O kim? Müdür. Wrode bi Žuwisina dogry düşünýän bolsam adyny dogry oka dogry okadym wrode bi. Müdür Žuwisina gyzlardan alyp 60 manadyny i on manatlyk mata beremi. Smotrite. We bu bu barada bäş-alty sany aýal mugallymlar MHM jalob edip. Barýa muny ýapjak muny ýapjak bolýa we mugallymlar yzyndan galmady we buny MHM we buny MHM ilaçsyz işledi ýöne başga statýa bilen basyldy iki-üç aýda Çykyp geldi. Äri açyk hat alyp işde galdy. No, garaňlar. W lýubom sluçaýe rezultat boldy. Mugallymlar munuň yzyny goýmaga. Düşündiňizler? Jübüsine. Hä, jübüsine geçiresler, jübüsine geçireseň Ikram, jübüsine urdy. Maňa garaňlar. W lýubom sluçaýe, eto rezultat. To, şto mugallymlar yzyny koýmaplar, do konca alyp gidipdiler. Eto prosto bilesizlermi, şunaka, şunaka situasiýany eşitsem, eto balzam na serce, klýanuýs, wot çesno. Balzam na duşu da. Wot eger-de každyý şunaka bolubilse, prosto çekinmen do konca, el-ele. Wot ynanyňlar, i ärýem işden aýrylady, i özýem basylady. Ponimaýte? I özýem basylady. I şu günki gün şunaka müdürler, direktorlar, mugallymlar do takoý stepeni bespredela edip Türkmenistan içinde. Elementarno remonta zyňyşman beçeleri prosto klasyndan kaldyryp, ikilikler koýup, owa, prosto gnaýit edip tutdular. Şonuň üçin içinde hemme zadyň içinde podçerkiwaýu el-ele i do konca öz hakyňy do konca talap etmek. Tak. Tak. Dogry. Dogry Baýram, dogry okadym. Dogry düşündim. Bular hiç obada iki sany bank bankda bula hiç obada iki sany bank bankda işleýän adam bilim ministr ministrinde de olup giden ölüp giden adamlar spisogyny ibermäň. Ol ol olan pensiýanyň pensiýa pensiýasyna gaýnap ýören ekenler tutuldy olaram. Ýene bireze okaýyn-da. Obada iki sany bank. Ha, karoçe, AID ýazyp oturan iki sany, karoçe, bankda işleýän pensiýalaryny nawerno dagyda duran adamlar ölüp giden pensionerleriň ölüp giden pensionerleriň pullaryny alýa ekenler. O karoçe otçoty öldi dep uzatmaýa ekenler-de, uzatmaly ýerine i pensiýalaryny alýa ekenler. I bulary tutupdylar. Bir obada göti açylanda. Men million prosent uweren, prosto milliard prosent uweren, muny şo ýanyň, şo obanyň watandaşlary ätdi. Şo obanyň, şo köçäniň watandaşlary ili şo öli giden pensionerleriň puluny alatlara, şolaryň ýakynlary ätdi, habar berdi. Potomu şto bizleriň Polisiýa işgärleri prosto naprosto akly almady bu zatlara. Men köp swidetel boldum bu zatlara. Al ularyňam wideosyny obýazatno çykaraman. Bar mende bir ikitesi. Men aýdan zadyma obýazatno otweçat edemen. Ladno, slabоumnyý ne beregite ne. Берегите себя. Дай тебе совести, этот, как там, Владимир Ильич Ленин, дай тебе совести, Аллах, дай тебе ума, понимаешь, и долгих лет жизни, и чтоб ты увидел, Аллах, как восторжествует свобода, справедливость, понимаешь? Ты обязательно увидишь. Дай тебе Аллах, чтобы ты увидел это. Ты дожил до этого, иншаллах. Иншаллах. Короче, hormatly подписчик ler, biraz mas wideo uzaga çekdi. Haýyş sizlerden подписываться ediňler. Az şu ýerde durupsyzlar. Просто kanalyma giriňler, обязательно подписаться ediňler. Лайк basyňlar. Meniň çykaran kontentlerim bar mundan öňki wideolara geçseňizler, görüňler. Обязательно kommentariýaňyzy ýazyňlar. Ýalňyş aýdan zadym bar bolsa, пожалуйста, kommentariýada belli ötüňler. Если зайдет, если понравится, обязательно лайк basyňlar. Hormatly izleýjiler. Спасибо gelenleriňiz üçin. Soňky kommentariýanam okaýyn. Bu müdir prezident puluny ogurlan prezident dönük watana dönük halka dönük näme üçin 2 aýda geldi äri näme üçin işde galdy sudan açyk hat alypdyr. Garaňlar. Şuny давай сам последний вот это и прокомментируем, да? Saňa it başaýmasa лайк basyp oturtdylar. Garaýa. Теперь смотрите. It iti iýermidi? It iti iýermidi? Во-первых, Türkmenistanda hemişe aýdaman, adalat satylady, adalat satyn alynady. Türkmenistanda. Но bu mugallymlaryň eden zady, вот честно, запятнать etdiler şu семья ny. Запятнать edip, не то что запятнать, да, halka tanatdylar. Это хорошо, это отлично. Вот şo mugallymlar etdi, edibilen etdi, максимально etdiler. Mundan дальше hiç zat edip bilmediler. Sebäbi bizleriň struktura, adalat strukturasy, судебный struktura, правоохранительный struktura bir-biri bilen переплетаться ededi. Meselem, a kaçan eger-de muny bara, eger-de şu mugallymlar da kameraga aýdyp başlasalar, TikTokda aýdyp başlasalar, hemmesi agzybirlik bilen, ine onda вообще bu zady başga ýere alyp gidip bolatdy. Olary конкретно по самые помидоры basyp bolatdy. Но bizlerde Türkmenistanda 4 megabit sekuntda VPN gymmat. I az-maz hem çekinediler ekrana gepleme. Пока şunday. Пока şunday oturtdylar. Başgalar пример alady, başgalar umytlanady, başgalar cesaret aladylar. Görüp inşallah bolady какой-то разница. Meniň umydym bar. Şonuň üçin sizleriň garşyňyzda. Ýaşly bagyndaky çagalaryň hakyky iýip Давай A и D, брат. Давай kalanyny на завтра. Men bu gün biraz masgardym. Ýagny bir sagat mundan öň gyzym bilen больница baryp gaýtdym. Hawa. И bazy ýagşy ýagdaýy. Şoňa biraz masgargyn. Спасибо sizlere geleniňiz üçin. Вот честно, да? Hawa. 50, 60 adam, 37 adam, разницы нет. Главное, да, вот 5 adam bolsa men efir обязательно açaman. Eger edip bilseňizler paýlaşyňlar, köpräk adam gelsin, köpräk adam diňlesin, köpräk adam bilen bizler pikir alyşaly, hawa. И içerdäki problemalary обязательно aýdaly. Bu efir обязательно durady. Erte как положено men açyklamalar bilen ýazaman, hemme zadyny oňaraman. Спасибо gelenleriňiz üçin. Özüňize ýagşy garaňlar. Indiki wideoda görüşünçek. Пока-пока.